Imanly mu'min musulman doganlar! Din jetdiýetligi, diniňde hokgasyz bolmak, Alla bilen öz araňda Hudaýyň emrinde mekr etmesizlik, Alla bilen öz araňda Ýaradan Allaň buýrugynda Hudaý Tagalaň mäkäm buýran zadynda şol işi ediň diýip we mäkäm buýran zadynda şol işleri etmäň diýip şoňa jitdi ýagny çynyň menen garabagryn bolmak. Geçen hepdede Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sahabalara aýtdy, Her kimi uran bolsam, her kimiň malyny alan bolsam, her kime bir yzaly kep aýdan bolsam, ine men teýýar hakyn sorasyn diýdi. Muň adyna aýdýarlar, özüň menen bir mahlugyň arasynda, özüň menen bärde umum millet hakgun-näs diýýärler, halkyň haky. Geçen hepde halkyň haky barada Resulullah aleýhissalam saplamalydygyny düşündirdi. Emma bir biri özüň menen Allaň arasynda namazyň gürrüňinde we her bir dinde Allaň buýrugynyň mäkäm ýerlerinde Eý jemaatlar! Üç gaýtar üstünden suw akydypdyr, jemaatdan galmajak bol. Ýagny Allah Tagalaň buýrugyny binehwi ehsen gowrak formasyna ýerine ýetirmeden çirim. Allaň buýrugyny gowrak formada ýerine ýetirmeden çirim. Sofalla Ýaryşan näme diýýär? Ýörürge bolmasa wagtyky derman, Emekle galmasyn tä içde arman. Bir wagt Allaň buýrugyna ýörüp başarmasaň, emekläp ugra, içiňde arman galmasyn diýipdir. Alla janyň buýrugyny ýerine ýetireýin diýdi, emekläbe diýipdir. Ýörürge bolmasa wagtyky derman, emekle galmasyn tä içde arman. Içiňde arman galmasyn, ugra diýipdir. Jaý bar, jaýyň bar, güýjüň bar, Allaň buýrugyny ýerine ýetirmek-de. Men dişimde gowy zatlary görýän, gowy dikgat ediň. Men namazymy kämil okymasam-da, Allah meni gowy görýär. Meň mydam dünýede işim oňýar. Men onda-da dişimde gowy zatlary görýän, hatda jennet, behişt görýän diýmek. Ýa dişimde Mekge-Medinäni gördüm, ýa dişimde pygambarlary, dikgat ediň, din manasy aýdylyp dur. Dişimde men pygambarlary gördüm, ýa görýän pygambarlar-ha. Ýöne men namaz okymasam-da, günä etmesem-de, meň ýüregim sap, namaz okymasam-da, günä etsem-de, ýüregim sap, men gowy dişleri görýän, ýa meň dünýäm onda-da oňýa, meň bazarym gowy mydam, meň işim mydam oňýa, men dogry namaz okymasam-da, Hudaý meni gowy görýänligini bilýän diýip-de, şul aýdylan gürrüňler hemmesi şeýtanyň waswasasyda. Şul aýdylýan gürrüň din, Kuran, sünnet, din, Kuran, sünnetiň içinde şeýtanyň tof edip masgara etýän zatlaryda. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Eý aýal we erkek Allaha we Resulullaha imany bar adamlar! Eşdensiňiz adyny, gowy tanyýansyňyz. Hazreti Şahy Nakşbend, Hazreti Weliýi Buzurg, Hazreti Bahaweddin Pir Buharada dünýe boýunça millionlarça adamlar Allaň yşkyna girmegine sebep bolan beýik ynsanyň bir aýdan kepi bar. Ol näme diýipdir? Eger bir Hudaýyň dosty, bir Allaň dosty bir baga girse, bustan, bag, kän bagly bolsa bustan diýilýär-de. Eger Hudaýyň dosty bir baga, bustana girse, we şu Hudaýyň dosty baga girende, bagyň ýapraklaryndan ses çyksa, Ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah, Eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty diýip her ýaprakdan ses çyksa, şol adam şo kefe gulak assa, We ybadatynda bireme kemelse Allaň dosty däldir şol adam diýýär. Gaýta aýdaýyn. Eger bir Hudaýyň dosty bir bagy-bustanyň içine girse we ýapraklardan ne ses çyksa, Ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah diýip, çyn Hudaýyň dosty bolsa ybadatyny artdyrar, kemeltmez diýipdir. Şo sesler gulak asmar diýipdir. Çyn Hudaýyň dostunyň etjek işi şi diýipdir. Ine din gürrüňi şi. Belki diniň maňzynyň gürrüňi. Ýene bir bar aýdaýyn teberrüken. Hudaýyň dosty bir bustana girse we ýapraklardan Eý, Allaň dosty diýip ýerli-ýerden ses gelse, şol adam çyn Hudaýyň dosty bolsa, şolar gulak asmanjyk ybadatyny artdyrar diýipdir, kemeltmez diýipdir. Indi men diş gördüm diýip, ybadat bilen işi bolmasyzlyk näme bolmaly han? Men dünýäm oňýa diýip-de, ybadatda biähemiýet bolman gürrüňi näme bolmaly han? Indi özüň derňäp gör diniň gürrüňini. Aý meň ýüregim saf diýipde oturmaň gürrüňini gör. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Indi ýaňky Şahy Nakşbend Hudaýyň dostundan bir öwlüýalardan mysal getiripdir-de. Bir ýafraga dil bitjekmiş, aýtjakmyşdyk, Ýa weliýallah diýip. Emme Resulullah aleýhissalatu wesselama gel. Eý jemaatla! Allah aýdyp otyr, Ýa eýýuhan nebi diýip. Hudaý aýdyp otyr, Ýa eýýuhar rasul diýip. Hudaý Taala pygamberimizi aýdanda, pygamberimizi nida bilen aýdanda, Adyny tutanakda Ýa Muhammet ýokdur Kuranda. Ýa eýýuhar rasul. Ýa eýýuhan nebi. Hudaý aýdyp otyr sen Resulullah sen diýip. Weliýullah bilen Resulullaň parhyny aýdyp bereýin. Resulullah Resulullah uly derejede. Bir adam hamana şu zamanda bir adam welimişda. Resulullah aleýhissalam dyrnagynyň ezafasyny kesakana äpberse bir ýaňa, Resulullah aleýhissalatu wessalam dyrnagynyň kirlije ýerini, kirlije diýýänim gum tozan siňipdir, şony kesakana äpberse, şu zamanda şu bir her zamanda bolsun bir weli bar, şo dyrnaga dursun, dyrnagyna gonanja tozana-da ýetmeýär därizişi. Şu weli, beýik pir diýýänimiz bar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň beýlek äpberen dyrnagyny agzama-ha. Dyrnagyna ýeten, dyrnagyna ýapyşanja, hamana türkmen dilinde kir bolup du, tozan bolup du, şo tozana ýetmeýär-de. Oňam men, maňa, ýaprak maňa ýa weli diýdi. Men ýaprak maňa ýa weliýullah diýdiň gürrüňi nirde? Resulullah aleýhissalatu wesselama Allahy Züljelal Ýa eýýuhen nebi ýirdi. Ýa eýýuher rasul ýirdi. Fasylasyny gör-de. Din gürrüňi şu aýdylyp durulan gürrüň. Din gürrüňi şu aýdylyp duran gürrüň. Hudaýyň dostlary öwlüýä adamlar aglaýan mişdikler, keramatlaryny bilip durup, Hudaýa ahyr demde iman menen gideýin diýip. Emma Resulullah aleýhissalatu wesselama Hudaý näme diýýär? Ve lesewfe yu'tike rabbuke feterza. Eý Muhammet pygamber, saňa bir kyýamatda dereje bereýin, saňa bir şefaat bereýin, şindi näme diýseň bereýin, Hudaýa men razy boldum diýersiň diýipdir. Bu gürrüň nirde? O Hudaýyň dosty bir öwlüýäň gürrüňi nirde? Elem neşrah leke sadrak we wada'na anke wizrak ellezî ankaza zahrak we rafa'na leke zikrak. Eý Resulullah aleýhissalam, seň adyňy men galdyrdym diýipdir. Hudaý diýilse Muhammetde diýdireýin diýipdir. Şu gürrüň girdi bir bärde men diş gördüm gürrüň girdi. Men gowy diş görýän gürrüň girdi. Meň ýüregim saf gürrüň girdi. Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şani'eke Seni ýamanlaýanyň özi ebterdir diýip, Hudaý Resulullah tarapdan kafyrlara jogap berip du. Bu gürrüň nirde, meň ýüregim gowudy, men diş görýän, men günä etsemde Hudaý meň dünýäm öwe salýa, meň mydam işim tükänim oňýa gürrüň nirde. Fasyla, fasylasyn asyn agzap boljakmy? Ohm Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek ömrüniň ahyrynda kuwasy ýokka, mübärek üstünden suw akydyp, üç gaýtar, üçde näme? Üç iň käniň azy-da, käniň kesretiň azy üç. Üç gaýtar üstünden suw akydypdyr. Özüniň güýji baryny orta goýupdyr, dige bolmady, tamam boldy, Ebu Bekr Syddyk ymam bolsun diýipdir. Güýjüňi orta oklamaň gürrüňi. Hokga etmesizlik gürrüň. Şeýtanyň waswasasyna aldanmasyzlyk gürrüň. Ozal iki gaýtar, üç gaýtar tefsirlerde we Resulullaň siresinde aýtdyk, indi jaýy geldi, indi de bir aýdaýlyň. Bir wagt şeýtany laýyn Bir wagt şeýtany laýym Allaň dostlarynyň biriniň ýanyna gelipdir. Haýsy Allaň dosty? Hazraty Gawsy Agzam, Mahbuby kalbym Hazraty Abdulkadyr Geýlany kuddise sirruh. Şeýtan şoň görnüp duran göňi dolduryp, Eý, Gawsy Agzam diýipdir. Men Hudaý tarapdan geldim diýipdir. Sen bir beýik pir bolduň diýipdir. Kän ybadat etdiň. Kän adam eliňden toba etdi. Kän adam eliňden musulman boldy. Sen indi namaz okyp ýörme diýipdir. Şeýtan aldajak bolupdy. Gowsy Agzam, Mahbuby kalbym Hazreti Abdulkadyr Geýlany Kuddise sirruhuny. Aham Gawsy Agzam pikire gidipdir. Sen Allah tarapdan däl, sen şeýtan bolmaly diýipdir. Onda nämeden aýdýaň diýipdir. Eger bir adam kän ybadat et, kän ybadat etmegi bilen, eger bir adam Hudaýa ýakynlygy bilen, Eger bir adam uly derejeligi bilen namazyn äpbermek, ybadatyn äpbermek dogry bolsaýdy, Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek ahyr ömründe bar-bar üstünden suw akydyp namaza gaşyn ugrajak bolmardy diýipdir. Men ýerde Resulullah aleýhissalatu wessalam ýerde diýipdir. Wagtyky şoň Resulullah aleýhissalatu wessalam Wa'bud rabbeke hatta ýa'tiýekel ýakyn, tä ruhuň çykýança Allah bendigide kämil bol diýip aýtdy. Resulullah şi emri Allah eden bolsa, biz ýerde bolmaly diýipdir. Şeýtan tozan bolup gidäpdir ýöne. Ýene aýdaýyn din gürrüňi şi. Milleti, döwregi, başga töwrekleri gözläp özümizi aldamaly däldir. Bir Allan bilen gürrüň-aý ýaňky gürrüň. Aý men diş, aý men dünýäm oňýa ýa oňmyýa. Dünýäň dünýäň gürrüňine imanyň gürrüňini goşuşdyryp imanyňa zerer berama. Ýa meň ýüregim saf, ýa meselen bir toparla aý gaty tutup ýörmelidir diýip aýtýa diýipdi. Diniň gowşaldamy? Gaty tutamy diýýän kep dogry kep, ýer dek dogry. Hudaý gaty tutmadyk ýerde sen gaty tutma. Hudaýyň mäkäm tut diýen ýerini gaty tut. Näme gürrüň boldy? Aý beter gaty tutup ýörmelidir diýilýär-dä käde. Hudaýyň gaty tutmadyk ýerini sen gaty tutma. Emma Allaň gaty tut diýen ýerini gaty tut. Onuň munuň ýüzüne galma. Ýene bir bar aýdaýyn. Allatagalaň gaty tutup ýörmäň diýen zadyny gaty tutma we Hudaý gaty tut diýen zadyny gaty tut. Asyl musulmançylyk daş. Asyl iman gürrüň şu. Meselem birki däne mysal getireýin. Hazreti Imam Ahmed ibn Hanbal aýtýada dört mezhebiň biriniň başy Hanbali mezhepliň ymamy merjee taklydy. Hazreti Imam Ahmed ibn Hanbal aýdýar, Ýu'jibuni en ýekune lirrejul rek'atun minel-leýli wen-nehar ma'lumeh, fe iza neşata tawweleha, we iza lem ýenşit haffefeha. Ymam Ahmed ibn Hanbal aýtýar, Nagadar gowy zat diýýär, bir adam gije gündiz bir iki reket, dört reket nefil namazy bar bolsa, oňam howasy kök wagta şony uzagrak okaýar, howasy ýok wagtynda, ýadaw wagtynda, işi kän wagtynda, ýetişmeýän wagtynda ýeňiljek okaýar diýipdir. Ine din gürrüň şu. Hamana gije täheçjüd okyýa, gijeňräk sagat on bir, on iki, birde gelipsiň. Ýatjak wagtyň iki reket okyda ýatyber. Hudaý bize parz etmändir-de hamana täheçjüd namazy, ertir namazyňa tur. Şaýat täheçjüde tursaň gaýtam ertir namazdan galdyň. Hamana mysal aýdýan-ha. Şu günlem gije uzak, behterin fursat-da, täheçjüd namaz, baryp sagat bäşiň döwreginde daň atýar. Sagat şu mahal ýedi bolsa, sekiz bolsa, bäşe çenli nagat wagt bar. Dokuz-on sagat wagt bar. Howaň kök wagtynda kärräk oky, uzagrak uzagrak etde. Ki Resulullah aleýhissalatu wesselam bir gün täheçjüd namazyna Sure-i Bakara, Sure-i Äli Imran, Sure-i Nisa hemmesini goşupdyrdy. Täheçjüd namazynda. We bir günde gysgaja okypdyr. Iki rekat, dört rekat okyakana ýene gyşaryp ýatypdyr. Enemiz hezreti Aýşa aýdýar. Ýadawdy, howasy ýokdy diýýär. Ine muňa diýýärler, Hudaýyň gaty tutma diýen zadyny gaty tutup ýörmeli däl. Hudaýyň gaty tut diýen zadyny gaty tutmak. Ýa meselem fykhy hanafide, öz fykhymyzda. Mollalaryň bir okaýan kitaby bar fykhy hanafide Hidaýe diýip. Onda aýdýar, Kale fil hidaýe fil fikhil hanefi, Ýakrau bir-ragibine keza we bil-kusala keza, we kile ýunzaru ila tulil leýali we kasriha, we ila kesretil aşgali we killetiha, we fil binaýe ýunzaru ila husni sawtil imam, we ýunzaru ila halil wagti minel emni wel hawf, şeriat gürrüňi haşyla. Ymam Ymam namaz okýanda Alham surasyny uzak goşar, sesi gowrak bolsa, yzyndaky üýüp duranda-da hemmesi howasy kök bolsa, uzagrak okysyn diýipdir. Iş wagty bolsa, bazaryň içinde bolsa, her kim jemaatdan galmaýyn diýip gelip üýüp derrew gitjek wagty bolsa, gysgarak okaýasyn diýipdir. Adamlaryň ýadaw wagty bolsa, hemmesi üýşüp bir iş edip duran-da bolsalar, hal-howasy ýok bolsa, namazy musulman bolup okyjak bolup okyp duran bolsa, ýeňilräk okaýaga diýipdir. Ine, din gaty tutma diýen zadyny gaty tutmasyzlyk, diniň gaty tut diýen zady. Emme aý bu nämä gerek, ok, nauzubille, nämä gerek diýip, bu jere ýadaw wagt okyp ýörme diýmek, ine bi diniň barnamasyndan daşarda-da. Diniň bir ýeňilden ýoly bar, şo taýyny ýeňiltmek. Diniň agyrdan mäkäm diýen ýerini mäkämletmekde. Mundan aňyrda açyk mysal näme bolmaly? Mundan aňyrda açyk düşündirilip aýdylyp il-günden üçin haýsy mysal getirilmeli? Emma bäş wagt namazyň içinde mäkämdir. Kazasyna-da mäkäm bol, bäş wagt adasyna-da mäkäm bol. Ýa meselen ahyrkyja bir küş dagygadan tamam edeýin, günäh etmek barada. Günäh etmek barada näme etjek gaty tutup diýse, gaty tutmaly zat. Adam ýalňyşar. Emma günäni uzaklaşdyrmaz mydam aýdylýar-da. Emma günäni näme etjek gaty tutup ýörüp, aý bijirek jowallykdyr gaty tutup ýörme diýse, ol diniň tersiniň barnamasy. Delil näme? Üç-dört hepde mundan ozal açyk geçendir. Bir günä ýene günäh çekýär. O günäh ýene günäh çekýär. O günäh ýene günäh çekýär. Seni diniň ýykyp barýar. Ybadatyňy aýryp barýar. Gursagyň nuruny aýryp barýar. Soňram seni aňryk-aňryk o üç-dört hepde mundan ozal bir mysalyny aýtdyk, ýene aýdaýyn. Bir alym adam Ymam Agzamyň zamanynda Aýagyny çermäp, bir lokur palçygyň kenarragyndan barýanmyş-da, habardarrak bolup barýarmyş, onda-da aýagy taýyp, sürşüp lokura giripdir. Indi çykjak bolanda eli-de batypdyr, köýnegi-de bulaşypdyr, bükülli tamam bolupdyr. Wes-weýran bolupdyr, türkmen wes-weýran diýip aýdýar. Oam aýdypdyr şoň içindeka, Eý adamlar diýipdir, meni gözläň diýipdir, günä-de şijirek diýipdir. Aý bir azajyk günä bolan men näme boljak diýseň aňryk bulaşyp gidersiň, niräk düşeniňi bilmän galarsyň diýipdir. Wes-weýrançylyk bolar soňram diýipdir. Ýene-de belli zat adam ýalňyşar, uzaklaşdyrmaz. Emme ýaňky, aý şu bir gezek edeniň bilen näme boljak, aý bir günä näme boljak diýip oňa allanamaly däldir. Gaty tutup ýörmeý. Ýok men mäkäm diýmeli. Allah bilen öz aramda men mäkäm diýmeli. Ine Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyndan Allaň beren derslerini hyzmatyňyza ýetirdik. Indiki heftede yzyny alyp gideris. Ýaradan Allah dünýä we ahyratyňyzy abat etsin.